Hemmäňize salam dostlar! Iňlis dilinde iň köp ulanylýan atlar atly wideomyzyň dowamyna hoş geldiňiz. Bu gün geçen wideomyzyň dowamy bilen başlarys. Account diýmek dostlar hasap diýmek, act hereket, answer jogap manyny berer. Argument jedel ýa-da dawa manylaryny berýär. Attacked topulma ýa-da hüjüm. Attempt synanyşyk. Attention dykgat. Attraction özüne çekijilik. Authority ygtyýar ýa-da güýç manysyny berýär. Approval tassyklama we makullama manylaryny berýär. Back Arka, balance, deň agramlylyk, base, esas, behavior, özüňi alyp baryş, belief, ynanç we ynam, birth, dogum we dogurma manylaryny berýär. Birthday, doglan güni, body, beden, breath, dem, business, telekeçilik ýa-da biznes manylaryny berýär. Butter, mesge ýagy, butcher, gassap, case, gapyrjak ýa-da düşüm, bu ýeňiş düşümi, ýöneliş düşümi diýýärdik-ä. Cause, sebäp, Course, kurs we ders manylaryny berýär. Curse, bu hapa söz we nälet. Chat, söhbet. Chance, şans, maý we mümkinçilik. Change, üýtgetme ýa-da gaýtargy. Kinolarda eşidýänsiňiz, Keep the change, ýagny gaýtargyny özüňde sakla diýýärler. Clothes, eşik. Color, reňk. Country, ýurt ýa-da diýar. Copy, kopiýa. Crime, jenaýat. Credit card, kredit kart. Cry, aglama. Don't cry. Current, akym. Damage, bozulma ýa-da zyýan manylaryny berýär. Danger, howp. Children, çagalar. Day, gün. Death, ölüm. Decision, karar. Desire, höwes we isleg. Design, taslama, nusga. Destruction, dargama. Detail, detaý ýa-da jikme-jiklik. Development, ösüş. Discovery, açyş. Disease, kesel. Discussion, maslahatlaşyk ýa-da maslahat. Distance, ara, aralyk. Division, bölüm. Doubt, şübhe. Drink, içgi. Driving, sürme. Earth, ýer. Education, bilim. So education is important, right? Effect, täsir. Error, ýalňyş. End, soň. Event, waka ýa-da hadysa. Example, mysal we meselem. Exam, synag we examine. Exchange, alyş-çalyş. Experience, tejribe. Fact, hakykat ýa-da fakt. Fear, gorky. Fail, şowsuzlyk. Feeling, duýgy. Fight, göreş ýa-da uruş. Fighting is not good, so don't do it. Field, meýdan, ugur. Fiction, çeper eser ýa-da toslama. Fire, ot. Ot. Ot däl. Flight, uçuş. Flower, gül. Food, iýmit. Friendship, dostluk. Fruit, miwe. Gold, altyn. Government, hökümet. Group, topar. Gross. ösüş. Harmony, sazlaşyk. Help, kömek. Happiness, bagt ýa-da bagtlylyk. Honor, namys, hormat, onur. Hour, sagat. Şu taýda serediň ine, şu h harp bilen başlar ýöne hour diýip okalýar. Ýagny hour däl. Hope, umyt ýa-da tama. Hate, ýigrenç. History, taryh. Humor, degişme. By the way, everybody should learn history. Ice, buz. Idea, pikir, düşünje. Internet, internet. Intelligence, akyl. Insurance, ätiýaçlandyrma. Industry, senagat. Invention, açyş, oýlap tapylan täze zat. Iron, demir. Irony, ýaňsylama. Kiss, öpüş. Land, ýer. Language, dil. So, we are learning English language, right? Laughter, gülki. Limit, çäk. Look, bakyş. Law, kanun. Loan, karz ýa-da bergi manylaryny berýär. Love, söýgi. Loss, ýitgi, zyýan. Machine, maşyn. Man, erkek adam. Market, bazar. Manager, dolandyryjy. Meeting, duşuşyk ýa-da ýygnak. Memory, hatyra. Metal, demir. Male, erkek. Mountain, dag. Movie, film. Move, hereket. Movement, bu-da hereket. Mind, akyl ýa-da aň. Money, pul. Music, saz. Name, at. Nation, millet we halk. Nature, tebigat manylaryny berýär. Brain, beýin. Need, zerurlyk ýa-da mätäçlik. News, habar, täzelik. Night, gije. Noise, goh ýa-da şowhun. Nose, burun. Oil, ýag. Operation, operasiýa. Opinion, pikir ýa-da garaýyş. Organization, gurama. Order, buýruk, sargyt, tertip. Üç many bar. Şularyň her haýsy aýry-aýry manylaryny berýär. Ordinary man, ýönekeý adam. Owner, bir zadyň eýesi ýa-da hojaýyn. Payment, töleg. Pain, agyry. Population, ilat. Peace, asudalyk, agzybirlik. Person, ynsan. Play, oýun. Pleasure, hezil ýa-da keýp. Hä, bärde p harpyny ýazmany unutdym. Şu taýda p harp boljak keýp manyny berer. Dostlar bu wideomyzyň soňuna geldik. Islendik bir soragyňyz ýa-da başga bir zatlar aýtjak, goýjak, diýjek zadyňyz bar bolsa, maňa şu Instagram ýa şu Instagram adresim, bu-da Twitter adresim arkaly maňa ýazyp sorap bilersiňiz. Özüňize gowy serediň. Baý.